Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistan Xitay ilim ulgamyna bir näçe ýylalaşyklar gazanyldy. Türkmenistan bilen Viza kompaniýasy 30 ýyllyk hyzmatdaşlygyny maslahatlaşdy. Türkmen wekiliýeti Istanbulda geçirilýän Halal Expo 2024 adly sergisine gatnaşýar. 17 ýaşly Yamal Golden Boy bayragyna münasip boldy. Paytahtymyz Aşgabatda innovasiýalar, täze tehnologiýalar we olary önümçiligi ornaşdyrmak meselelleri atly 3-nji Türkmen Xitay ilim innowasion forumy geçirildi. Bu forum iki ýurdun arasynda ilim we tehnologiýa ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň halkara ilim tehnologiýa parkynda geçirilen forumda himiýa we tehnologiýa innovasiýalary, tebigy serişdeleri gaýtadan işlemek, nano tehnologiýa, biotehnologiýa, owu hojalygy, seismologiýa ýaly urlarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aranyp maslahatlaşyldy. Forumyň jemleri boyunca iki ýurdun ilim edaralarynyň arasynda bir näçe özara düşünşmek hakynda ähtnamalar gol çekildi. Gol çekilen resmi namalar Türkmen Xitay ilmi tehnika hyzmatdaşlyk merkezini döretmek hakynda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara ilmi tehnologiýa parky bilen Xitay Halk Respublikasynyň Hubei vilayatynyň Halkara ilmi tehnika alış-çalyş merkeziniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara ilmi tehnologiýa parky bilen Xitaýyň Ilimler Akademiýasynyň Mikrobiologiýa institutynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara ilmi tehnologiýa parky bilen Xitaýyň Tenzin ilmi tehnika universitetiniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oguzhan adanyň injener tehnologiýalar universiteti bilen Xitaýyň Ilimler Akademiýasynyň injener ýyllyk fizikasy institutynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň seismologiýa we atmosferanyň fizikasy instituty bilen Xitaýyň ýer titremeleri administrasiýasynyň seismologiýa institutynyň arasynda ilmi tehnika hyzmatdaşlyk boýunça ýylalaşyk. Şeýlekem forumyň netijesinde hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Xitay komitetiniň ilmi tehnika hyzmatdaşlyk boýunça kiçik komitetiniň ikinji tesbirnamasyna gol çekildi. Gol çekilen resmi namalar Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda ilmi tehnika hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmäge uly terg berer. Paytahtymyzdaky Ýyldız mehmanhanasynda Viza tölek tehnologiýasynyň forumy, Merkezi Aziýada we Türkmenistanda innovasiýalaryň kemde sandy geçişiň 30 ýylatly halkara işe bölük forumy geçirildi. Dünýä tejribesine laýyklykda bank ulgamynda ornaşdyrylan innowasion tehnologiýalar, maliýe innowasion tehnologiýalaryň puluň dolanşygyna täsiri, Merkezi Aziýa banklarynyň Viza halkara tölek ulgamy bilen utgaşygy, Viza kompaniýasynyň tejribesine laýyklykda töwekkelçiliklerin öňüne almak we dolandyrmak ýaly mowzuklar boýunça geçirilen mejlisler öz içine alan forumda sewit döwletleriniň arasynda değişli ugurda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň täze mümkinçilikleri maslahatlaşyldy. Bu forum Türkmenistanda sany ykdysady ösdürmek 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn gübäsine urildi. Onuň barşynda Türkmenistanyň Halk Banky we Senagat paýdarlar täjirçilik banklaryna hyzmatdaşlyk üçin baýraklar berildi. Türkmenistanyň döwletdaşary ykdysady iş bankyna bolsa Visa International kompaniýasy bilen onuň barşynda Türkmenistanyň Halk Banky we Senagat paýdarlar täjirçilik banklaryna hyzmatdaşlyk üçin baýraklar berildi. Türkmenistanyň döwletdaşary ykdysady iş bankyna bolsa Visa International kompaniýasy bilen 30 ýyl bäri hyzmatdaşlykda has tapawutynyň üçin baş baýrak goşuruldy. Visa kompaniýasynyň Merkezi Aziýada işe bürlük ösdürmek boýunça baş direktor Anton Barozdin Türkmen medeniýetine beren beýanatynda soňky ýyllarda türkmen kärdeşlerimiz bilen bir näçe tassamaryň üstünde işledik. Innowasion çözgütlere esaslanýan täze tehnologiýalar ornaşdyrdyk. Olardan tölek kartlaryny, virtual kartlar mysal getirmek bolar. Türkmenistanyň döwletdaşary ykdysady iş banky bilen bilelikde Co-brand karty hem ulanşa girdildi. Ol Türkmenistanlary tölek işlerini diňe bir terminallaryň üstü bilen amalaşdyrmaga däli transaksiýalary, elektron hasaplaşyklary geçirmäge, internet dukanlarynyň söwda etmäge mümkinçilik döretdi diýip beledi. Viza tölek hyzmatlaryny amal edýän transmelli kompaniýa bolup, ol häzirki wagtda iň uly halkara tölek ulgamy hasaplanýar. Türkmenistan bilen kompaniýanyň hyzmatdaşlygy 1994-nji ýyla ýoly goýuldy. Kompaniýanyň esas hyzmatdaşy Türkmenistanyň döwletdaşary ykdysady iş bankydyr. Ol Visa International halkara tölek ulgamynyň hem agzasydyr. 2024-nji ýylyň 27-30 noýabr aralygynda Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherinde 10-njy Bütün dünýä halal samiti we Halal Expo 2024 adly sergisi geçirilýär. Bu giň möçürli çäre gatnaşýan türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynyň başlygy ýolaşlyk edýär. Çäreni Türkiýe Respublikasynyň Sowda ministrligi we Islam sowda ulgamyny ösdürmek boýunça merkezde bilelikde guraýar. Halal önümleriň we önüm öndürjileriň özgörüşli mahabatlandyryş meýdançasy bolan bu çäre esasen hem azyk senagaty, azyk harytlary
derman senagaty, dokma senagaty, syýahatçylyk we maliýe ulgamyna hereket edýän kompaniýalar gatnaşýarlar. İstanbul şäherine geçirilýän bu sammitde we serge dünýäniň 100 goloý döwletinden gelen kompaniýalar özleriniň müňden gowrak sergi pavilyonlaryna gatnaşýan 50 000 goloý mehmanlary ködürleýärler. 10-njy Bütün Dünýä Halal Sammiti we Halal Expo 2024 adly sergisi öz işini 29-njy noýabr çenli dowam eder. İspaniýanyň ýaş futbolçysy Lamine Yamal Golden Boy bayragyna munasip boldy. Bu bayrak Ýewropada ýylyň iň ýaş futbolçysyna gowşurylýar. Şeýlelikde Barcelona toparynyň 17 ýaşly futbolçysy Ýewropanyň iň güýçli ýaş futbolçysy adyna ýa boldy. Ol Ispaniýanyň milli ýygnasy bilen Ýewropa çempionu bolup bir näçe rekordlaryň eýesi boldy. Bu bayrak Italiýanyň Tuttosport gazet tarapyndan gowşurylýar we 2003-nji ýyly döredildi. Şeýlekem Yamal oktyabr aýynda France Football jurnaly tarapyndan dünýäniň iň gowy ýaş futbolçysy bolupdy. 2023-nji ýyla Golden Boy bayragyna İngiliz futbolçy Jude Bellingham munasip bolupdy. Ondan ozal bu bayraga degişlikde 2022-nji we 2021-nji ýyllarda Barcelona toparynyň ýaş futbolçylary Gavi bilen Pedri munasip bolupdy. Öz döwründe Messi 2005-nji ýylda, Kylian Mbappe 2017-nji ýylda we Erling Haaland 2020-nji ýylda bu awraýly bayragyň eýesi bolupdy. Ene mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna. Size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizin innik sanyna görüşýänçek. Hoş sag bolun.